Daşowuzda maýyplar üçin kömek pullary mundan beýlek bankomatlaryň üstü bilen beriler. Azatlyk radiosynyň Daşowuzdaky çeşmesi welaýatyň Sapar Murat Niýazow trawynyň obalarynyň birinde bu baradaky degişli bildirişiň atylandygyny habar berdi. Maýyplar üçin kömek pulu berilýän kassalarda mejburi plastik kartlaryny geçmek barada bildiriş atylypdyr. Sebäbi bilen gyzyklanamda indi her 10 sany daýhan birleşigine bir kassiriň galdyrylyp, galanlarynyň bolsa işinden boşadyljakdygyny aýtdylar. Diýip Azatlyk radiosynyň Ýurdun Demirhazyk welaýatyndaky bir çeşmesi gurrun berdi. Yer elinde ýatdatsak soňky bir näçe aýyň dowamında ýurdun dürli sebitlerinde büdjet işgärleri bilen birlikde pensionerler, maýyplar çağı üçin kömek pullaryny alýanlar hem plastik kartlaryna geçmeli edildi. Mundan başga Daşowuzda ýylaty döwlet tarapyndan tölenýän pensiýa kömek pullaryny plastik kartlaryna geçirmek isleýän pensionerler plastik kartyny almak üçin ýany bilen özüni kepil etip biljek işleýän bir adamy alyp barmak hem talap edilýär. Munun kepil etýän adamyň pensioneriň aradan çykan ýagdaýynda habar bermek üçin edilýändigi aýdylýar. Bellep istek aýlyklaryň, pensiýalaryň kömek pullarynyň plastik kartlaryna geçirilmegi bilen ýylat soňunda pullaryny naklaşdyrmakda durly kynçylyklary bilen ýüzbe-ýüz bolup başlady. Bir tarapdan owa ýerleriniň ýylatynyň ýaşaýan sebitlerinde bankomatlaryň ýoklugy sebäpli 13 kilometr ýoly söküp etrap merkezlerine gatnamaly bolýandygynyň kynçylyk döredýändigi aýdylsa, başga bir tarapdan bankomatlarda pullaryň ýoklugy we naklaşdyryp bolýan maliýet listelerine girdilen çäkleriň ýylaty kyn güne salýandygy bellenilýär. Azatlyk radiosynyň Daşowuzdaky çeşmesi yerli büdjet işgärleriniň özleriniň plastik kartlaryna geçirilen ýanwar aýynyň aýlyklaryny häzirki güne çelini hem naklaşdyryp bilmeýändiklerini gurrun berdi. Adamlar giýje gelip bankomatlaryň öňüne garawullaýarlar. Olara pul goýulan halatynda hem bir güniň dowamında adam başynan 150 manatdan artyk pul naklaşdyryp bolmaýar, diýip Azatlyk radiosynyň atlandyrylmasyzlygyny soran çeşmesi belledi. Galy bersede ýurtda plastik kartlary bilen nagt bolmadyk tölew üçin mümkinçilikler hem çäkli bolmagynda galýar. Türkmen resmiýetleri ýylatyň ban kartlary sebäpli çekýän kynçylyklary barada häzirki güne çelini dymyp gelýärler. Munyň deregine döwlet mediasynda adamlaryň bankomatlardan hiç ýyl bökdünçsiz pullaryny nagtlaşdyryp, olary maňlaýlaryna silýän pursatlaryny görkezýän reportajlar berilýär.